İsa yine söze başladı. Kimne kim mağa inanyan bu pes göğünlülerden birinin günah etmegine sebep bolsa, onun boynundan ulu degirmen daş asılıp, deňze dıňylany has gowy bolar. Elin senin günah etmegine sebep bolsa, onu kes. Golak bolup baqy ýaşaşa gowuşmak, 250 bolup dowzaha, sönmez oda dıňylmaktan gowudur. Eger ayagyň senin günah etmegine sebep bolsa, onu çap. Sana çolak bolup ýaşaşa gowuşmak, 2 ayakly bolup dowzaha, sönmez oda dıňylmaktan gowudur. Eger gözüň günah etmegine sebep bolsa, onu oýup çykar. Sana 2 gözlü bolup Hudaýyň şalygyna girmek, 2 gözlü bolup dowzaha dıňylmaktan gowudur. Olaryň jesetlerini iýýän gurt ölmez. Olary ýakýan ot sönmez. Hemmeler otda duzlanar. Duz gowy zatdyr. Emma ol öz tagamyny ýitirse, onna oňa nädip tagam berersiňiz? Duz ýaly tagamly boluň. Özara parahatlykda ýaşaň.